برادر ما سوال کرده است که نبی کریم علیه السلام فرموده که امت ما 73 گروه می شود غرض حدیث چی است واقعیت است حدیث صحیح است رسول الله می فرماید ستفترق امتی على 73 فرقه كلهم في النار الا ملة واحده رسول الله علیه السلام می فرماید امت ما 73 گروه می شوه همیشان به جهنم می روه مگر یک گروهش به جهنم نمی روه که مراد از او فرقه ناجیه است که پیامبر بیان کرده فرقه ناجیه ما انا علیه و اصحابی گروهی است که یعنی پیرو سنت ما و جماعت صحابه را پیرویشان اختیار بکنه ای مردم است ای امت 73 فرقه شده است امیاله قدریه وجود داره جبریه وجود داره معتزله وجود داره خوارج وجود داره همه فرقه وجود داره و هر کدامش ادعای اسلام و دین را دارند مگر همیشان بر حق نیستند سواد اعظم بر حق است که مقلدین مذاهب اربعه هستند ایشان اهل سنت و جماعت هستند و در خلاف ایشان اتباع هوا و نفس است و این فرقه ها همه فرقه گمراه کن است که ایجاد شده است Elhamdülillah bu bölek gürrüňde eşitdik. Muhterem bu musulman doganymyz bu bölekde bir muhim bir meseleyi ki oňa işaret edip aýtdy. Pygamber aleyhisselatü mübarek hadisine işaret edip aýtdy ki Nebi aleyhisselam aýdypdyr. Meň ummatym 73 bölek boljak diýip. Belki bu hadis başa torukdan rivayet bolýar-da we nihaýatan Şu hadisiň mezmunynda we mefhumynda şu mana hem gelipdir ki, Pygamber aleyhisselam aýdypdyr, Meň ummatda ýehudiler 71 bölek boldy, mesihiler 72 bölek boldy, meň ummatym 73 bölek boljak diýipdi. Sahabe-i kiram radyýallahu anhum gaýga galyp soraýarlar, Ýa Resulallah, bu 73 bölek muň haýsy dogry muň? Haýsynyň alyp barýanyny ynam etmeli? 73 bölek boljak bolsa, muň içinde haka, haky näporum tapmak bolar? Nebi aleýhissalam rahnamaýy etdi diýe, iki däne sypat aýtdy diýe. Şolaň iki däne gylyk-häsiýeti bar. Ellezine hum ma ene we aleýhi ashabi. Ol bir jemaat ki, men Resulullanyň we meniň ýaranymyň yzyna düşen adam. Her bir jemaat ki, şonuň alyp barýan ýoly pygambaryň ýoluna görä we sahabeýi kiram razyýallahu anhum ýoluna görä bolsa, şonuň alyp barýan ýoly hak diýdi pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hop, niştada bize bir muşkil tapylýar. Biz ne pygamberi görüpdiris, ne pygamberiň sahabasyny görüpdiris. Hop, sahabalar ki pygamberi görüpdirler. Usta, dowrany sahabany özleri şoň üçin ýaşap berler. Olara bir köre belli gürrüň bolupdyr, hakky hakykat haýsy ýoluň dogrulygy. Apäşgär belli bolupdyr ki wagty ki bir alyp barylýan ýol pygamberiň göz bilen gören ýollaryna ters bolsa, başdaky Syddygy, Farugy, holafalaryň ýoly ters bolsa, bu belli bir zatmyşdyk ki olaň alyp barýan ýoly tersligi hem çynanyňky hawaryj şo zamanda çykdy. Ondan soňra Museýleme Kezzab iddiaýy nübüwwet edip naňadyr adamlar şu arada gelipdi barahym olaryň alyp barýan ýoluny tersligi bulara bir köre belli gürrüň boldy. Emma bize bir ulakam müşkil tapylýar ştada. Biz ne pygambary görüpdiris, ne pygambaryň sahabalaryny görüpdiris. Indi ştada biz näporum bileýli alyp barýan ýolumyň dogrumy ýa egriligini? Hawa musulman dogan şu bir ulakan sorag. Oň jogaby näme? Oň jogaby şu ki, Biz eger şu dört däne mezhebi ki biziň aramyzda ba, Maliki ba, Şafii ba, Henefi ba, Hembeli ba şu külli ehli sünnet wel jemaat dört mezhebiň eger biz yzyna düşsek, şo dogruja pygambaryň ýoly we sahabalaryň ýoly şo. O näme diýip ki Ymam Azam rahmetullahi aleý Dört däne mezhebiň içinde pygambary görmese-de sahabalar görüpdir. We başgaky emamany mezhep ne pygambar görüpdir ne sahabany görüpdirler. Emma şolarda şeýle bir ylym, şeýle bir diýanat, şeýle bir takwa, şeýle bir agahi pygambaryň ahadysyndan we ashaby kiram razyýallahu anhumyň halatlaryndan barmyşdyk ki şolar eýni pygambary gören ýalak Sahabany gören ýalak şil şeriat-y islamy bize şu dört mezhebiň bunýadynda näme edipdirler? Tedwin edip beripdirler. Elbetde, hem şundanki Şah Welillah Dehlewi rahmetullahi aleyh Hüccetullah Balygada aýtýar ki, bi awwal dört mezhep dämişdik. Ýani mesaili furuida gelip-de ummat islamyň marahymyş forum dört bölek, dört güruh, dört jamaat bolmaklygy bu awwal 52 ila 54 nagadar jamaat furuatda barmyşdyk. Ki, soňram bena-ber hikmeti ilahi bu mezahipler, şägirtler bolmansoň, ýa umumy musulmanlaryň zindigisine bir jamy suratynda jogap berip bilmänsoň, bimurur zaman bular näme bolupdyrlar, munderes bolup-da, ýuwaş-ýuwaş aradan sowlupdyrlar. Emma Allah Tagala öz hikmeti ilahisi bilen şu dört mezhebi umumy musulmanlaryň arasynda, çonki bula ummaty musulmanyň zindigisine we halatlaryna we muşkilatlaryna jogap berip bilenseň, şu dört mezhep paberja galypda we şu günki gün biziň aramyzda eger biz şi sahabalaň ýoluna düşme yzyna düşmeli bolsak, pygambaryň yzyna düşmeli bolsak, haýgatynda şu dört mezhebiň yzyna düşmeklik dogry şo pygambar aleyhissalamyň aýdan kebişi, men bilen sahabalamyň yzyna düşen adam. Indi şu taýda bir gürrüň bar. Bize ehli sünnet wel jemaat diýilýär. Ehli sünnet wel jemaat diýdik. Ehli sünnete hop belli pygambaryň sünnete mutabyk. Wel jemaat diýeni küllen jemaate musliminine we hasy jemaati sahaba biz tabyk diýip aýtdygymyz. Çünki biziň aramyzda bir şubahatlar bar bazen jawan oglanlar mahwaradan internetden beýlen şeýle bir syry mesailleri eşidipdirler ýa kitaplar okypdyr barahym Bizden bir diýmeklik boljak nokta alýarlar we aýtýarlar ki, siz näme diýip bir mezhebe durmaklyga şu gadar siz näme etýärsiňiz, paýbendi etýärsiňiz? Aýa şu täessub dämi? Aýa siz fakat şu Ymam Azam diýmekligiňiz ýa başgaky dört mezhep bar, başgaky hiç bir saňa diýsem başgaky mezhep döräpde barahym öwe gelmekligine ejaza bermeýän ýalak bolup ýarsyňyz. Aýa şu gelipde barahym bir Baby istidlalu, baby tahkygy baglamaklyk dälmi diýip biziň hakymyzda bizden hakykatdan bir sorag etýärler. Musulman doganlarym, baby tahkyk hemişe açyk. Hiç kim tahkygy müňkür däl. Istidlaly-da hiç kim müňkür däl. Istinbaty-da hiç kim müňkür däl. Emma Imam Tahawi rahmetullahi aleyh Şerh-i Ma'anil Asarda Bir wagaýyny tärif etýär. Bir waga aýtýar ki, bize şu wagaýyýeti açyklap berýär ki, şol ymamany mezahebiň yzyna düşmeklik, ol adamlar ki, haýrul kurunda ýaşapdyrlar we sahabeýi kiram razyýallahu anhum olar beter ýakynmyşdyk, Resulullah beter ýakynmyşdyk. Şu günki gün ol bir adamlar ki, biziň ne olaň dogry enesini tanýas, ne dogry atasyny tanýas, ne olaň kimligini hakykatyny bilýäs, bir närseni şonuň kitaplary biziň aramyza gelipdir. Biz gelip şylaň yzyna düşenimizden, şol haýyrly kurunyň yzyna düşmekligiň gawulygyny şu bagy meňki tärif etjek bolýan şy haýgatyna şu mowzugyny gawy açyklap bize berýär. Ymam Tahawy rahmetullahi aleý Şerh Manyl Asarda bir wagyýy tärif etýär. Bir gün diýýär, mowsum hajda Urwat ibn Zubeýr razyýallahu anhu Abdullah ibn Abbas razyýallahu anhuma ýüzlenip aýtdy diýýär, Eý ibn Abbas, sen adamlary gümrah edigil sen diýdi. Urwat ibn Zubeýr-de sahaba, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas sahaba. Hazreti Urwa ýüzlenip aýtýar, Ibn Abbas näme diýdi? Sen adamlary gümrah etdiň sen diýdi. O näme diýdi diýdi? Onda diýdi, sen fetwa berýäň, mowsum hajda, ýa çe hajy temettu bolsun, ýa umra bolsun, sen fetwa berýäň adamlar ihram edip-de, tawaf edip-de ihramdan çykmaklygy sen fetwa berýärsiň. Halinki men Siddigy Farugy gördüm, Seň aýtýan kefiňden başga bir zada adamlara tälim berip, başga bir zat fetwa berýärler diýdi. Ibn Abbas razyýallahu anhuma ýüzlenip aýtdy, Ýa Urwa diýdi, Allah seni hidaýat etsin diýdi. Sen maňa adamlary gümrah etdiň diýip aýtýaň, Allah seni hidaýat etsin. Nälekem diýdi. Pygambaryň hadysy, sehih hadysy. Men pygambaryň hadysyna amel etýän. Aýa pygambaryň hadysy göňdemi ýa Farugy Siddigyň Beren fetwasy göňdem diýipdi. Ine şu günki gün aýdylýan gürrüň-de. Iza sahhal hadis fe huwe mezhebi ine hadis sahih waka siz Ymam Azamyňkyny göňe çekýärsiňizmi? Başgaky mezhepleri göňe çekýärsiňizmi? Ýa gelipdir bir ahadisleriň üstünden gelip haýr kurunyň ulamalarynyň mukabylynda başga bir fetwa bermeklik we başga bir ýol döretmeklik siz gelip barahym sahih hadisiň mukabylynda olary ileri çekmeklikmi? Şonda ştada Ibn Abbas razyýallahu anhuma Urwat ibn Zubeýr ýüzlenip näme diýýär? Ýa Ibn Abbas diýýär, dogry, hadys bar ki, hadys sahih bar, hadys hiç kim münkeri ýok. Onda diýip diýýär, ýa Ibn Abbas diýip diýýär, belki Siddigy Faruk ki olar ömür ta ömür pygambaryň ýanynda bolupdyrlar. We pygambaryň haýatynda şo bilen hemgam hemrah bolupdyrlar. Belki şolaryň ýanynda bir elmi bolmaly, bir hadysy bolmaly. Ki şol sene Ibn Abbasy jawany nowjawany ýetmäpdir we olara ýetipdir, şolar şol mebna görä şu hadise emel etmeýärler diýipdi. Belki olaň ýanynda bir elmi bolmaly, saňa ýetmäpdir şo kep diýipdi. Ibn Abbas razyýallahu anhuma şu tada durup pikir etdi diýýär we aýdan fetwasyny yzyna öwrüp aldy diýýär. Hä, bir kefi bolmaly. bir hadisi bolmaly, bir zady şola gören bolmaly, ki sahih hadisçi, emma şuňa şola amel etmäpdirler diýip diýe näme etdi diýe, fetwasyny öwrüp aldy diýe. Indi musulman doganym eýni şu gün şu aýdylýan gürrüň şuň gürrüňi. Ki wagty keşdade Imam Azam rahmetullahi aleýh we wagty Mujtehidane fil mezhep gelipde barahim aýata ahadysyň üstünden birsi ähkamatlary sabyt etýärler we çebesa sahih hadislere emel edilmäni başga hiç sahih hadislere emel edip üçin rajih bilýärler. Şu taýda şuny düşünmeklik gerek ki belki şol mujtehidleň ýanynda bir elmi bamişdik. Bir hakykaty şolaň ýanynda belli bolupdyr ki şu günki bize 1300 ýyl soňra ýa 1400 ýyl soňra bize ol görünmän galgyly we biz pikir etýäs ki şolar Kurana ýa hadis-sahiha ters bir fetwa berýärmika diýip aýtýar. Hem şunaniki Imam Beýhaki rahmetullahi aleýh Menakyby Imam Şafii rahmetullahi aleýhden Imam Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleýhden bir wagany nagl etdi. Bir adam diýe Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleýhden bir diýe sorady diýe. Indi şuda mezhep başlaryň biri. Mezhep başlyklaryň biri bir adam gelip Imam Ahmed rahmetullahi aleýhden meseläni sorady diýe. Ýa Eba Abdullah, la yesihu fi hadisun diýdi diýe. Imam Azam, Imam Ahmed de oňa jogap berdi diýe. Öwrülip ol adam näme diýdi diýe? Ýa Imam diýdi diýe, biz seň aýtýan zadyň hakynda bir hadis sahih ýok. Kurandan, hadis sahihden delil ýok. Sen nämäň mebnasyna şu fetwany berýäň diýdi diýe. Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyh imamul muhaddisin şi. Näçe däne hadis ýat bilýärmişdik? 750 müň däne hadis ýatdan bilýärmişdik. Näçe müň? 750 müň, 10 müň de. 20 müň, 30, 40, 50, 90 müň, 100 müň, ýok, 100 müň de. 200 müň, ýok, 200 müň de de. Näçe? 750 müň däne hadis ýatmyşdyk. Şu hadis şyrazdar, hadis bilýän, ýat bilýän adam wagtyke fetwa bermeli bolýar, näme diýýär? Inälekem diýýär, jogap şu bolýar diýdi. Öwrülip o diýýär, ýa ymam şuň hakynda hadis seýi barmy? Sen nirden bu kepi çykardyň? Fetwa nirden geldi ýa ymam diýdi diýýär. Ahmed bin Hanbel rahmetullahi ýüzlenip näme diýdi diýýär? Illem yasah fihi hadisun fe fihi kawlu Şafi'i. Dogry hadis sahih bolmasa bolmasyn diýdi. Munda Imam Şafiiň kowly bar diýdi. Imam Şafii fetwa beripdir. Imam Şafii indi Imam Ahmed rahmetullahi aleyhiň näme ussady. We hujjatu asbatu şeýin fi diýdi. Şu Imam Şafiiň kefi boldy. Şoň delili beter muhkem, beter gaýym diýdi. Lazym dä hetmen diýdi men hadis sahihden saňa delil getireýin. Ondan soňra Imam Ahmed Hanbel rahmetullahi aleyh, Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyh Bir şu meseläni düşündirjek bolup, bir wagany tärif etdi diýýär. Onda aýtdy diýýär, hawa şeýle-şeýle, bir wagt diýdi diýýär, men Ymam Şafiden bir meseläň hakynda bir zat soradym diýýär. Ymam Şafi rahmetullahi aleyh jogap berdi diýýär. Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyh muň şägirdi, soradym diýýär, ýa Ymam, muň hakynda delil näme diýdim diýýär. Aýa pygamberden bir hadisi barmy? Ýa aýy Kuran barmy sen şu berýän fetwaň mukabylynda diýdim diýýär. Onda Ymam Şafii rahmetullahi aleyh bir hadis okydy diýýär. Bir hadis okydy diýýär, şeýle bir saf, sada hadis, senediýetinde hiç gürrüň ýok, şu hokma delalet etýäniň hakynda hiç gürrüň ýok. Bir kamil bir delil aýdyp berdi diýýär. Ki şu wagta çenli men Ymam Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyh şu hadisi eşitmäpdim diýdi. Nüwe dikkat et, sada näme diýýär? Bir hadisi Ymam Şafii rahmetullahi aleyhden Ymam Ahmed bin Hanbel rahmetullahi eşidipdir. Ki şu wada çenli eşiden hadisym dä diýdi. Näçe hadis ýat bilýärmiş? 750 müň däne hadisi ýatdan bilýän imam öz ussadyndan bir hadisi eşidýär, bir metlebi eşidýär ki şu wada çenli şony eşitmekdir. Leza musulman doganym, şuny düşünmeklik gerek ki wagty ki biz şu gün öz imamlaryň kowullaryny Öwe çekipdir, Ymam Azam şeý diýipdir, ha, Ymam Malik şeý diýipdir, ýa başgaky şoňa meňzeş fukahaýan mujtehidini fil mezhebiň kefin öwe sürülýär. Bu bu manada däl ki biz täessubymyz bolsun mezhebe. Ýa inälikem Allama Leknewi rahmetullahi aleyh tahkyk edende wagty ki bir netijä ýetýär ki şu tada şoň ýeten netijesi Ymam Azam rahmetullahi aleyhiň netijesine ters. Näme etýär? Bu tada diýýär. Ymamyň kowly bar diýýär. Kanam näme etdi? Öz eden tahkygyny kenara goýýar. Aýa şu täessupmy? Ýok, täessubyň gürrüňi däl. Eýni şu meseläň meselesi şu. Ymam Şafii rahmetullahi aleyh mukabylynda Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyh wagty bir hadisi eşidýär, şu wagt çenli eşitmäpdir. Biziň fukahalarymyz we mujtehidlerimiz şu form bir täaddub bilen, bir şu form bir tawazu, şu form bir şolaň hakynda bir diýanata we dine we takwa durmaklyk barmyşdyk. Wagty özleri bir zady tahkyk edenlerinde. We mukabylynda Ymam Azamyň kowly we şoňa meňzeşleriň kowly bolupda barahym. Olaň eden tahkygy olaňka ters düşende näme diýerler? Ştada diýerler, hä, ymamyň kowly bar. Neňki tässurdan çürim bolsun-a? Belki diýerler, hä, belki şulara bir kefiýetem bolmaly, şularda bir elmiýeti bolmaly, bir rowaýat hadysy bolmaly. Ki şol bize ýetmedik bolmaly, şoň mebnasyna görä Ymam Azam kefin öňe çekilýär. We başgaky ymamlaryň kefini öňe çekilýär. Ýa görseň madaky mujtehidini fil mezhebiň ýa Hanefi mezhebiň içinde kefin ileri çekilýär. Şol şun şeýle bir meseläň mebnasy musulman doganlar. Biziň dagyramyza görä mesdagy wagyýe şi mezahibi ehli sünnet wal jemaat ellezine hum ma ana we aleyhi ve ashabi Şu dört däne mezhep şi. We şu dört mezhepden çykmaklykda we telfik beýne mezahip etmeklikde, o mezhepden bir zat alyp, bu mezhepden bir zat almaklykda hakykatynda şu bir beter bir sürşenjek ýol ki adamy gaty-gaty günäkär bolmaklyga sebäp aýlandyrýar. Çebesa hawa sen hadis sehih diýip bir hadise emel etdiň, o-da bedune liýagat Çe besa sen belli-dä, sünnete halaf edip beren bolsaň, o-da bize ähli sünnet diýerler, ähli hadys diýmeýärler. Sünnet bilen hadysyň näme parhy bar? Sünnet diýip, Pygamber aleyhissalamyň ahyrky eden işini aýdylýar, ahyrky aýdan kebini aýdylýar, ahyrky eden tagririni aýdylýar. Hadys diýip, Pygamber aleyhissalamyň 23 ýylyň içinde näme aýdan bolsa, näme eden bolsa, näme şu dogry diýip tagrir eden bolsa ýa ketlemän galan bolsa, Näme diýilýär? Şuňa son hadys diýilýär. Emma näme diýilýär? Sünnet diýip ahyrky feline diýilýär. We ahadisi nebewi sallallahu aleyhi ve sellemden hemişe näme? Sünnete paýbent bolmaklyk geligli. Aleýkum bi sünneti we sünneti hulafai raşidin. Meniň sünnetime gaýym duruň we hulafai raşidiniň sünnetine gaýym duruň. Men ahabbe sünneti gelýär hadysda. Her kim meniň sünnetimi gowy görse, her kim meniň hadysymy gowy görse diýmändir Resulullah. Men ahýa sünneti her kim meň sünnetim direlse diýip aýtýar. Biz musulman dogan bizeki ähli sünnet diýilýär. Şuň mebnasyndaky biziň ulemaý mujtehidinlimiz şol pygamberiň ahyrky kowly, ahyrky fe'li, ahyrky tegririni tapjak bolup köpden köp zähmet çekipdirler. Şoň mebnasyna sünnet şu diýip barahym şola fetwa beripdirler. Emma çebesa arada nowjawanlar bar, jawanlar bar. Bir süri ulamalar bar şu arada Şu gerekgä gürrüňden çürim gelip barahym biz hadys amel etýäs, inälekem dört däne mezhebiň başlyklary Izä sahhal hadys fehuwe mezhebi diýipdir, dogry, diýipdir diýipdi barahym hadys amel etjek bolup başlagy hiç kim seýi hadysy inkary ýok. Emma biziň fukahalarymyz we mujtehitlerimiz Izä sahhal hadys fehuwe mezhebini kim üçin aýdypdyrlar? Mujtehit bolup aýdypdyrlar, mujtehitden çürim aýdypdyrlar. Emma gelip-de barahym meni seniki heniz ýüz däne hadys ýatdan bilemzak. On däne hadys senet muttesil ilen nebi biz ýatdan bilemzak. Biz gelip şu arada bidune liýagat gelip-de barahym şu forum öz ýanymyzdan özümiz hadys emel etjek diýip biz çebesa sünnetleri ki biz şu arada terk edigili we gerekýä gerekýä gürrüňden çürim biz näme edigili özümizi we öz daş töweregimizdäki nowjawan we jawanlary näme edigili fitnä oklagyly. Inärekem görseň Ýaňky şebekaýy islamyň birinden şu görli fetwa berýärler özleri. Oturyp-da barahym, hä, dört çarta edip fetwa berýärler. Telfik beýne mezahip etýärler. Telfik beýne mezahip diýýärler näme? Hanefi mezhepden bir zat alýar, Şafii mezhepden bir zat alýar, inelekem bu da bir fetwa diýýär. Halinki şu kefi ne Imam Şafii kabul etýär, ne Imam Azam rahmetullahi aleyh kabul etýär. Bir meseläň hakynda, inälekem Şafii mezhepde bir adam öz zenanynyň emmanyna elini degse dähreti pozulýar. We Ebu Hanife rahmetullahi aleyhiň mezhebindeki biziň mezhebimiz beýle bir mesele ýok. Şebekaýy Islamyň birine gelýär fetwa berýär, hawa diýýär, biz näme etýäs diýýär, biz beter gat tutmaýas muny diýýär. Gat tutmaýarlygy näce diýýär indi. Biz diýýär, aý, ýöne el degende dähret pozulýar diýip aýdamzak diýýär. Şehwet bilen elle girse dähreti pozulýar diýýäs diýýär. Ýok, şehwet bilen elle girmese dähret pozulamzak diýip aýtýar. Biz näme zahyran şu ikisini han üýşürip goýdy, nauzbillah. Siziň şu etýän telfigiňizi we siziň şu etýän fetwaňyzy ne Imam Azam kabul etýär, ne Imam Şafii kabul etýär. We siz näme liýagaty elmi bilen şu ara gelip şu ara telfik beýle mezhep etýärsiňiz? Allah Taala şu şerigaty iberipdir. Mezhe, şerigata paýbent bolmaklyk, nefsiňe ters durmaklykdan çürim. Eger karar bolsa her kim o mezhepden bir zat almaly, bu mezhepden bir zat almaly, ol ýüreginiň, nefsiniň isleýän zadyny o mezhepden almaly, nefsine görä, peýdasyna görä alyp duran bu mezhepden almaly. Bes bu boldy, ittibau hawa we hewes boldy bi. Ittibae şeriat bolmady. Fukahalar izä sahal hadisi aýdypdyrlar. Kim üçin aýdypdyrlar? Fukahalardan üçin aýdypdyrlar. Mujtehitlerden çem aýypdyrlar. Emma meni sen şu günki gün gelip şu gerekkä gürrüňden çyryp ýaly bolsa, arada bir nowjawan oglan elini göbeginiň üstüne goýugly. Namaz okuyanda, o men bagyşla diýdim, sen haýsy mezhepden? Hanefi mezhepde. Hanefi mezhepde bolsaň, näme diýip eliňi göbeň aşagynda goýmaýarsyň diýdim. Hanefi mezhepde fetwa şuňa diýdi. Ony ýöne kim hadis bar diýdi. Hadis sahih bar diýdi, eliň diýdi, göbeň üstünde goýmaly. Hanefi mezhebiň diýdi, hadisiň hakynda zeýif diýdi. Men kim aýtýar zeýif diýip aýtýar diýdim. Indi älekam o Hedaýany alyp geldim. Hedaýaň ine gapdalynda şuň hakynda hadis, şu hadisi ki Hazreti Ali razyýallahu anhudan aýtdylar ki, sünnetçi ki eliňi göbeň aşagynda goýmaklyk, indi älekam hodi tahriji Hedaýada ýazygly. Şu sahih hadisde, zeýif hadisçi diýipdir diýdim. Men bagyşla dost diýdim. Sen bir zat şuň hakynda ýalňyşýarsyň diýdim. O-da näme diýdim? Hanefi mezhebiň mujtehitleri, fukahalary, mujtehidini fil mezheb, wagty ki imamany mezahibiň aýtýan delillerine delil getirmeli bolanda bir hadisi beýan etýärler, menzur bu däl ki şu hadis şolaň delili bolsun. Menzur bu däl ki şu hadis zeýifi geştada dur şu şolaň delili bolsun. Belki çi besa ahadis sehihi bar diýdim ki sahabe hedaýa ýetmäpdir, sahabe tahriji hedaýa ýetmäpdir. We başga sahih hadisler bar ki şuň hakynda sen şondan bihabar diýdim. Ohm bardy kompýuteriň başyna. Gel kompýuteriň başyna. Musannefe ibn Ebi Şeýbäni açdym men. Inerken boldy. Sahih hadisi bir däde, iki däde, üç däde. Sahih hadis bar. Eliňi göbeň aşagyna goýmaly. Täjjüp edip dur bu hadis sahih nirden geldi? Men nirden gelmegi? Awaldan bar gurnuş diýdim. Sahabe tahriji hedaýa Şuny görmäpdir, bu her sureti şuny ýazmapdyr şeýläk diýdim. Pes, şuny bilmeklik gerek musulman doganym ki, Hanefi mezhebiň fukahalary hiç bir zady biduni delil fetwa beren zady ýok. Eger çenli ki şo delil bize ýetmese-de, ondan sonra-da eliň göbegiň eteginde goýmaly, üstünde goýmaly, eteginde goýan bilen üstünde goýan bilen hiç kim dinden çykyp duranak. Emma gürrüň şuň üstüne. Gelip şu mesaili furu'ya goşulmaklyk. Bu şu meseleler ilki barahym uly iliň arasynda bir belli gürrüň. Her gaýsynyň başynda bir mujtehit bar. We her gaýsynyň hakynda bir ijtihad eden adam bar. El mujtehidi kad yuhti we yusib. Eger ijtihady ýalňyş bolsa bir sogap, dogry-da bolsa iki sogap. Gelip-de barahym şu mesaili furu'ya gelip çolaşmaklyk we bilmeýän käsi ýerde bolsaň ref'ül ýedeýn edip durlar. We käsi ýerlerde görseň barahym Amin bil jehr edip durlar. Käsine bolsaň aýagynyň ahyny açyp durlar. Musulman doganlarym, ulamalary ki, şu gürrüňleň yzyna düşýäňiz. Gaýratyňyz bolsa, hemmetiňiz bolsa, jüretiňiz bolsa, nagadar muşkilat ike mantygada bar. Geliň şunuň hakynda gürrüň ediň. Nagadar esae edep ike ähli sünnet wel jemaata bolýar. Gel şulaň hakynda gürrüň ediň. Nagadar mejalisler ike ähli sünnet wel jemaata ters tutulypdy. Gel şulaň hakynda gürrüň ediň. Nagadar filmler eki ähli sünnet wel jemaatyň hakynda bejerilýä. Jüretiňiz bolsa geliň şulaň hakynda gürrüň ediň. Men jüretim bar diýemak. Siz iki şu günki gün özüňize jüret tapyp şu mesaili furuýa goşulyşyp inheme binamazy, bethijaby, bihijaby, türkmen dil bolup barşymyz riddetun we la Aba Bekre leha bolugly gözümiz bilen görüp durus. Gelip şu mesaili furuýyny agzapda barahym. Gelip şu mesalelere goşulmaklyk, aýa şu wagan, şu biziň muhiti zindigimize we musulmançylygymyza we mezhebimize we dine diýanatymyza haýyrmy ýa zerermiş? Şundan näme peýda geljek bize? Bäşlenji mezhep gurup, aýa biz mesaili ihtilafyny aradan aýyrmak niýetimiz barmy? Hiý bir boljak zatmyş. Inälekem öze mesele mesele ijtihadi bolanda mahal ki gelip-de barahym şu meselede ihtilaf tapylmasyn. Meseleyi sahabalaryň hakynda ýaňky o saraý Bedriň hakynda gelýär. O saraý Bedriň hakynda wagty ki 71 zat nefer esir edip Peygamber sallallahu aleyhi alýar kafirlerden. Ona haýtyn şoň hakynda meşwere bolýar. Şolary öldürmelimi ýa fidýe almalymy? Nahaýatan bir iki sahaba Hazreti Umar Faruk radyýallahu anhu ýene biri raý şoňa bolýar ki ýa Resulallah şular ýakyn ýakyn her kim öz ýakyn gardaşyny öldürmeli. Nebi aleýhissalam we başgaki sahabalar diýýär ýa Resulallah şular biziň ýakyn gardaşlarymyz bular biz azat edeýli we bular iman getirer bulardan fidýe alaýly ondan islama harç edeýli islam kuwwat tapar diýýär. Onhaýtan Nebi aleýhissalam şol mesele mesele ijtihadi muň hakynda aýaty Kuran inmäpdir ki siz palan zat ediň diýip Nebi aleýhissalam näme etýär? Şolary azat etýär we fidýe alýar. Daň atmaka aýat inýär. Ma we ma kana lin-nebiyyin en yekuna lehu asra hatta yuskhina fil ard. Hiç bir pygambere laýyk däl ki şoň esirleri bolupdyr şolary öldürmesin diýe. Wezeştade mesele mesele ijtihadi bolanda sahabe-i kiram bilen pygamberiň arasynda tefawut raý bar. Pes mesele ijtihadide gaýry mümkin gelip şi saňa diýsem Taaddut arany aýryp bolsun. Bu pygamber bilen sahabalaryň arasynda mesele ijtihadi näme bolupdyr? Mezhep döräpdir diýseň boljakda. O bir mezhep bir öz raýyna görä fetwa beripdir. Buly da öz raýyna görä fetwa beripdir. Fakat ýöne bir parh bar. Pygamberiň hata ijtihadisini hata goýmaýarlar, çalymjak islah etýärler. Emma mujtehidleriň hata ijtihadisi şu hatalygynda galýar. Ony haýtan näme etdi? Eger hatasyk dogry hata bolsa bir sogap, eger dogry müjtehid bolsa iki sogap bolýar. We lazym hem däl her bir müjtehidiň hatasy ta kyýamat çenli hata galsyn. Belki şu müjtehidane fil mezhebi ki her mezhepde ba tahkyk edipdi ýamaşjadan şol mezhepdäki Rajyh kowly ileri çekip-de näme etýärler? Şoňa fetwa berýärler. Hem şondan biz görýäris ki, nagadar wagtlarda Ymam Azam rahmetullahyň kebrini kenara goýulypdyr. Nagadar wagtda sahabeýniň kebrini kenara goýulypdyr. Nagadar wagtlarda bena ber zaruret başgaki mezheplere fetwa beripdirler Hanefi mezhepde. Şo taýda musulman ulama doganlarym. Sizden haýyş etemenna şi. Ke şu gürrüňlerden biz el çekeýli. Şu gürrüňlerden hiç kime peýda ýok. Düýn mesaile furuide eliň nirde goýmaly, reful ýedeýn etmelimi, etmeli dälmi? Her mujtehidiň özüne görä eden ijtihady bar. Inälekem wezde, meni sen ahy näme bilýäs ahy? Näçe sene hadys bizi ýatdan bilýäs? Özümiz tanaýaly biz kim ahy? Biz nädip ýäs? Nämäň yzynda biz? Inälekem Ahmed bin Hanbal rahmetullahi aleyh 750 müň däne hadys bilýän, ýat bilýän adam. Bir hadysy eşitýär Imam Şafii rahmetullahi ustadyndan ki heniz eşitmäpdir. Meni sen näme jüret bilen gelip Seýid Buhary we Muslimi falan falanda ba diýip gelip-de bar ahim şu hadysyň öwünde mujtehidleň gowulyny kenara goýup-da şoňa fetwa bermeklik aýa şu bir akylly adamlyň etmeli işmişi. Asly şu bir akla gelýän gürrüňmi ki biziň gelip-de bar ahim şu bonýeýi elmimiz bilen gelip mujtehidleň kemini kenara goýmaklyk. Haýatly musulman doganym. Şu bir ulakam bir gaty ýalňyş kep. Hem şunaniki Ibn Kayyim rahmetullahi aleyh öz kitabynda Elamul Muwakkainda we şu aýtjak metlebim Sunan Darimide de ýazygly. Hazreti Omar radıyallahu anhu şeýle bir kanun mugarrar edipdir diýe ki der her mesele ki hadisi dest yaf neşebet bayet deren mesele ber fetavay Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anhu amel kerde şebet. Ve eger fetvay ezu der in murid peyda neşod bayet be meşveret ulemay sahabe rücu kerde şebet. Ve de Hazreti Omar radıyallahu anh wagtynda taklidi şahsi diýerler şi. Näme diýe? Eger bir meseleň hakynda Siddigiň fetvasy bolmasa, bir meseleň hakynda Siddigiň fetvasy bolmasa näme etmeli? Bir hadisi tapylmasa baýa Siddigiň fetwasyna amel edilmelidir. Ýok, Siddigiň de fetvasy ýok muň hakynda, pes näme etmelidir? Meşvereti ulemay sahaba. Ulemay sahaba näme diýerler? Mujtehitler zatlary. Şolaň hakynda, şola şuň mesele hakynda näme diýse, şoňa amel etmelidir. Hem çynaniki hadisi Sahih Muslimde gelýär, El ma'u minel ma. Suw suwdan diýen gürrüň. Siz ulamalar düşünýäňiz men näme aýtjak bolýan gürrüňimi. Sahabalaryň arasynda tefawut raý tapylýar. Muhajirler şeý diýerlemişdik ki bir adam öz zenasynyň ýanyna barsa, duhul boldy, çe enzal bolsun, çe bolmasyn, çe suw gelsin, çe gelmesin, baýa suwa içmeli diýip aýdarlamyşdyk. Ensar eýle diýýär, ýo ýo beýle dä. El ma'u minel ma inälekem hadis sahih Muslim hadis sahih daşy. El ma'u minel ma suw suwdan, suw gelmese suwa düşmek gerekýär diýip diýýär. Fetwa berdi diýýär bir nowjawan ensary. Hazreti Omar razyýallahu anhu şu fetwany eşidip näme etdi diýýär. Çagyrdy diýýär jawan, gel bärik gel. Aýtýan fetwaň näme diýdi diýýär. Muny nirden aýtdyň? Ony inälekem hadis bar diýdi. El ma'u minel ma. Muhajirlerden, ulamalardan, sahabalardan soraýar. Siz näme diýýärsiňiz? Onda ýa Hazreti Amirul Mu'minin, bize şuparyn ki duhul boldy, suw geldi gelmedi, biz suwa düşýäs diýdi. Ulamaý sahabany üşürdi diýdi Hazreti Omar razyýallahu anh. Bu dämişdik haýyrly kurunda, Farugyň wagtynda, Siddigiň wagtynda her kim bir seýi hadise amel etsin. Halan taban hadisine amel etsin. Hawa her kim öz bilýän zadyna amel etýärmişdik. Oňa gürrüň ýok. Emma wagtyky mesele mesele ihtilafy bolupdyr. We mesele mesele ijtihady bolupdyr. We tefawut raý tapylypdy. Ustada näme etýärler? Her kim öz bilýänine amal etmäpdir. Gelýär, üşüje sahabaň ulamalaryny, hawa, şu meseläň hakynda siz näme diýersiňiz? Onda diýdi, ýa Amirul Mu'minin, muň hakynda biz-ä zat bilemzok diýdi diýýär. El ma'u minel ma'ni şundan eşidip durlar. We biziň-de amalymyz şeýlälin, muhajir ensar her haýsy bir zat diýip dur. Muň hakynda bir feýselekun jogap bolsun, Biziň ýanymyzda muň hakynda ylym ýok diýdi diýýär. Sydyk razyýallahu anhu bardy öz gyzynyň ýanyna. Hazreti Ummul Mu'minin Hafsa razyýallahu anhaň ýanyna. Onda gyzym şeýle-şeýle bir mesele bolupdy. Näme diýýäň diýdi. Şuň hakynda seň ilmiň barmy? Onda gyzy utandy diýýär. Onda ýa gyzym diýýär, utanmaly gürrüň däl diýdi. Bu mesele mesele-i şer'i. Musulman adam günä etmekden utanmaly. Musulman şundan utanmaly. Mesele-i şer'ini bilmeden çürim. Muny agzamaklyk, gürrüňe salmaklyk, munda utanç ýok. Munda haýa ýok. Aýt diýdi. Onda ýa atam muň hakynda mende ilim ýok diýdi. Bardy Hezreti Aýşe razyýallahu anhaň ýanyna. Onda şeýle bir mesele gelipdir, ýa Ummul Mu'minin. Sen näme diýersiň? Onda diýdi, men bilen pygamber Huda şeýtdik we biz suwa düşdük diýdi. Gelip Hezreti Ömer razyýallahu anh elam etdi diýdi. Eger mundan beýläk her kim şu hadisi el-ma'u minel ma'a aýdyp-da fetwa berse, Fejealehu nekalen, şony bir başga adamlar bir meme ybrat aýladyraryn diýdi. Bu da musulman doganym. Gürrüň şoň üstüne. Ki sahabe-i kiram radiyallahu anhumda şeýle bir meseleleriň hakynda alakanym özleri fetwa bermepdirler. Belki ulamalara rüju etdirler. Indi biz şu gün näme dereje ilimdeki biz mujtehidleň kebin kenara goýup Biz näme bilýäs ki gelip dahy olaň kebin kenara goýup özümiz hadis diý, hadis diýip şoňa amel etjek bolup başyna gaýyp. Biz kimiň yzyna çykyp gezipýäs? Bir adamlar ki şerrul kurunda gelip barahym. Ol haýrul kuruny ki pygambar öwüpdir. Olary biz kenara goýup şerrul kurunyň ulamalary ki ol haýrul kurundakiler bilen mana muhalyfat edip durlar. Biz gelip şolaň yzyna düşmeli bolduk mende. Biz şu bir mezhebe durupda, şu mezhebiň içinde fetwa ber. Aslan şu Hanefi mezhepde towhidi sabyt etmeklikde, şirki terdit etmeklikde, bidgaty red etmeklikde näme noksan bar? Ki biz şu mezhepden çykaýly. Näme ihtiýaç bar şoň hakynda? Elbetde bi aýdan gürrüňim bu tak degişikli gürrüň däli. Emma çünki Bir aýdamana çem geldi. Aýdan gürrüňim boldy. Musulman doganlarym. Ýamaşadan gürrüň yzyny domal edeýli. Haýgatynda bi awunjak-döwünjek gürrüňler bize gerek gürrüň däl şu günki gün. Şu ummatyň içindäki, mantagdaky hylaflary, zatlary, hylaf sünnetleri, nagat bidaatlar bar. Siz iki, men görýän-de sizleri. Siz iki gelip şu mesaili furugyň ýüzüne çypýaňyz. Gel şu öz araňyzdaky bidgatlary aýryň. Ne kadar bid'at bar. Geliň şulary aýyryň. Wagan siziň şu kadar jüretiňiz, hemmetiňiz we esalatyňyz sünnete paýbent bolmak durmakda bolsa, ne kadar bid'at bar öz aramyzda. Geliň şulary Kurandan, sünnetden, Hanefi mezhebinden sabit edip aýyraýlyň. Neňki gerekkä gürrüň, raful ýedeýin etmeklik Hanefi mezhepde ulamaýy Hanefi mezhep şun mensuh diýerler. Mensuh aýaty Kurana amel edip bolanak, mensuh hadise amel edip bolýarmy? Eliň göbegiň eteginde durmalymy, etegiň üstünde durmalymy? Her ganda seýi hadis bar. Haýsyny amel edeňde adamyň maňlaýyndan şah çykýar. Ikide seýi hadis bar. Her gaýynda mujtehidiň kowly bar. Amin bil jehri ki arada bar. Her gaýynda mujtehidiň bir kowly bar. Ondan sonra musulman doganym. Nebede heşt dersede mesaili ki şu dört mezhebiň arasynda bar ki owal başda-da aýtdym owal dört mezhep dämişdik. 52 ile 54 mezhepmişdik. Nebede heşt dersed mesaili ki şu dört mezhebiň arasynda bar tafawuty räý bar şu efzel mefzulyň gürrüňi. Haýsyny etseň gawyň gürrüňi şu şuna edafa zat diýýär. Haýsyny etseň gawy? Amin bil jehr gaty aýtsaň gawmy? Ýuwaş aýtsaň gawmy? Raful eden etseň gawmy? Etmeseň gawmy? Şu efzel mefzulyň gürrüňi ekser mesailde. Gelip şu efzel mefzulyň üstünde dawalaşmaklyk. El ehemmu fel ehem diýe gözle pygamberiň dawatyny gözläýli. Pygamberiň dawaty hemişe el ehemmu fel ehemmişdir. Hazreti ki Muaz ibn Jebel razyýallahu anhu Ýemene garşy iberýär. Awwalky nesihaty näme? Ýa Muaz diýýär, mundan beýläk barsaň, ähli kitap bardyr otada diýýär. Öňçä towhide çagyrarsyň diýýär. Kabul etsele, nämä çagyr? Namaza çagyrarsyň diýýär. Munda kabul etsele, zekata çagyrarsyň diýýär. Göze tertibi meratib. Tedriç bir mesele bar şerigatda. Ýuwaş-ýuwaş, el-ehemmu fel-ehem. Göze pygamberiň özi Mekgede towhidden başlamadym meger. Pes möhüm şu mesele. Şuň üstüne agram bermeli, şuň üstüne mal bermeli, jan bermeli, gan dökülmeli şuň üstüne. Ta din dirilsin. Ýa ähli Taif geldi diýen Nebi aleyhisselamyň ýanyna. Ýa Resulullah diýdi, biz geldik iman getirmäne. Biz musulman bolmaklyga. Ýöne şu namaz diýen zadyň höwri kyn diýdiler. Şu näpurym namaz, güne 5 wagt eleýeň ýuwup, sowuk diýmeli, gyzgyn diýmeli, mesjide barmaly, namaz okymaly. Ýa Resulallah, şu namazy biz başarjakka diýdi diýip. Pygamber sallam näme diýdi? La haýra fi dinin la ruku'a fi diýdi. O dini kon namaz bolmasa o dinden peýda bolmaz diýdi. Onda haýry ýok diýdi. Namazy boýlaryna dakdy diýdi. Emma olar diýdi, ýa Resulallah diýdi, namaza boýun alaly indi. Şu jahat bar diýdi, zekat bar diýdi. Şuny biziň başymyzdan sawsyň diýdi. Şuny biz diýdi boýun alyp başarjakka. Pygamber sallam diýdi, kabul etdi diýdi olardan. O soram aýtdy diýdi Pygamber sallam, eger şular namaz okysa, Jihada-da giderler, zekat-da bererler diýdi. El-ehemmu fel-ehem. Möhümden möhümräk meseleler bar. Şol agram bermeli zadyň üstüne agram bereýli. Gelip şu mesele, hä, bähs bähsi ulema bolsa, biri ehli ilm bolsa wagan, özi bir tahkyk edipdi barahym, wagan bir şoňa bir etminanly galyp tapylan bolsa diýeli, şeýle bir derejä ýeten adam biziň aramyzda ba bolsun diýeli ki, men göremok. Bir ba diýeli. Özüniňki bolsun, mübarek bolsun özüne şol amal. Emma gelip şuny umumy musulmanlaryň arasyna salmaklyk, danyşgurlaryň arasyna salmaklyk. Molla gitýär palanyň hüjresi okymaklyga, bir hepde, iki hepde geçen nädir külen namaz okymaklygy üýtgegli. Eli ştada du, aýak arasyna açygyldy, rukuwa seždä gidende öňçe eli ýere degýär, soňra baba, şu gürrüňde bize gerek gürrüň däl. Her gaýsynyň başyna mujtehid öti, sen Hanefi mezhebiň namazyny öwrediber-dä. Siz şu awunjak-döwünjek etýän işleriňiz bilen şuňa sebäp bolup, a, falan mantaga wahhabi şula. Falan mantaga selefi şula. Falan mantaga gaýry mukallit şula. Özüňizden sorasaňyz biz Hanefi mezhep diýersiňiz. Nirede şu Hanefi mezhep? Ýa saf-saf elam ediň aga biz Hanefi mezhepden bizar diýip. Ýa bu pyrm Hanefi mezhep biz diýip de gelip Hanefi mezhebiň başga bir namazyny öwretmekdir musulman dogan. Şaýgatda Hanefi mezhebe bir hyýanatçy. Sen seýi hadys görüpdirsiň. Mujtehediň kebrini kenara goýarsyň. Sen kim ahym? Sen aýa şu derejä ýetdiňmi? Eger wagan men alel elan şu wagt elam edeýin. Şu mantagadaky ulamalaň haýsy biri gelsin, ýüz däne hadysy alel elan şu mejmei ulamada ba senet muttasil ilen nebi okyp bersin, men hazir şony hanefi mezhepde şu mantaga mujtehedi diýip tanaýyn. Ýüz däne hadys bidune kitap Ýatdan şu oturan ulamalara okyp bersin. Muttasil ilen nebi hiç birinde ýalňyşmasyn şular. Aý biziň aramyzda şeýle bir dereje alym barmy? Allah Teala hemmämize towfik bersin. Bu muhterem musulman doganyň ýene bir bölek aýdan gürrüňlerini eşdeýli we baraýly şu musulmanyň jemaat tebligiň hakynda aýtýan gürrüňlerine.